Mara vilayatynyň büdjet işgärlerinden edara kärhanalaryň otoglarynaky prezidentin portretlerini şeýle-de baýdagyň we gerbiň suratlaryny çalışmak talap edilýär. Bu çäre ýeni büdjet işgärleriniň ýa-da mektep okuwçylarynyň we çağalar baglaryna gatnaýan körpeleriň hasabyna amal edilýär. Prezidentin portretini, gerbiň we baýdagyň suratyny çalışmak üçin fevral aýynyň başyna çenli möhlet verildi. Edara kärhanalaryň işgärleri adyndan 100-150 manat çykarmaly bolýarlar. Dip marly bir muallim anonimlik şertinde 19 ýanwarda gurrun berdi. Büdjet işgärleri dekabr aýynda 2 aýlygy birden alandyklaryny we onuň aglabasyny bayramçylyk günlerinde sarp edendiklerini belläp, köp işgärde bu seriştäni bermäge puluň ýokdugyny aýdýarlar. Ýygnalyan pullaryň sany her aý artýar. Aýlygymyzda dolu görnüşini elimize alyp görmedik. Dip muallim her 6 aýda bir gedek çalışylýan portretlerde we suratlarda üýtgeýän zadyň ýokdugyny, onuň diňe ýagtylygynyň sähel üýtgäp bilýändigini hem bellidi. Türkmenistanyň edara kärhanalarynda prezidentiň portretlerini, döwlet baýdagynyň we gerbiniň suratlaryny, döwlet başçylarynyň aýdan sözlerinden käbir bölekleri asmak tejribesi ýurt garaşsyzlygynyň ilkinji ýyllaryndan bäri dowam edýär. Häkimetler prezidentiň edara kärhanalardaky portretlerini ýylda azyndan 2 gedek çalışmagy talap edýärler. Bu çäräniň dowamında portretde prezidentiň eşikleriniň ýa-da saçynyň rengi üýtgeýär. Kätede onuň keşbinde üýtgeşiklik bolýar. Portretleri, suratlary, şygarlary çalışmak çäresi büdjet işgärleriniň, taliplaryň, okuwçylaryň we körpeleriň hasabyna amal edilýär. Häzirki wagtda hem marly käbir muallimler we çağalar baglarynyň terbiýeçileri özlerinden talap edilýän bu seriştäni okuwçylaryň we körpeleriň enatalaryndan ýygnamaga çalışýarlar. Ýöne bu hem köplenç başa barmaýar. Enatalaryň her birinden 5 manat tawşyrmagy soradyk. Käbir enatalar berdiler. Ýöne köpüsi biz çağalar bagyna töleýäris diýip pulu bermekden ýüze ördüler diýip marly terbiýeçi aýtdy. Muallimler we terbiýeçiler portretler we suratlar çalışylmasa mekteplere hem-de çağalar baglaryna gelýän barlykçylaryň özlerine jerime ýazýandygyny hem sözüne goşdular. Türkmenistanda büdjet işgärleri bag nahallaryny satyn almak, pagtanyň çürtümi işleri, pagta ýygymy, pili önümçiligi sınıflary abatlamak, täze ýyl bezegleri ýaly dürli maksatlar üçin ýylyň dowamında onlarça gedek pul goşmaga mejbur bolýarlar. Mundan başga da ýurtda ýylyň dowamında 2 gedek büdjet işgärlerinden gazet, jurnallara mejburi abuna ýazylmak talap edilýär. Bu ýurdun dürli sebitlerinde ýylyň dürli pasyllarynda amal edilýär. Häkimetleriň büdjetçilerden pul ýygnama kampaniýasy barada ne ýurt resmileri, ne de metbuat serişdeleri mesele gozaýar.